Alo. Selamun aleyküm kaka. Oğlum sağaman oturdunuz mu? İşten çıktınız mı? Hava çıktım işten şu vakit. Ne on yar orta oğlum. Yolda geliyken dermanhana soğurayıp sol bana gerekli dermanlar alıp kaydaysam oğlum. Ha bol ya. Bir gayret et oğlum. Salam. Siz Mıratlıgadan dermanxanasyna jaň etdiňiz. Dermanlar we saglyk önümleri boýunça maslahat we maglumat almak üçin biri basyň. Dermanlaryňyzy taýin edip bermek hyzmaty üçin ikini basyň. Salam. Salam. Sağ olun. Müşteri, eger olaňyz ýok bolsa, marşaharyň itlendik topandan eltip gaýtma hyzmatymyzdan peýdalanıp bilersiňiz. Gatrowy peýdalanan onda. Sağ olun. Saglyk her birimiz üçin iň gymmatly baýlyk. Mar şäherine yerleşýän Muratlygadam dermanhanasynyň esasy maksady elleşlemede lukmanlar tarapyndan bellendiň degişli dermannamalar boýunça zerur bolan, ýokary hilli, yerli we daşar ýurt önüm öndürjüleriniň derman hemde saglyk maksatda ferişdeleri bilen yeňillikli üpçün etmekden ibaratdyr. Şundan uğralyp Muratlygadam dermanhanasy size döwrebap hyzmatlaryň uly toplumny hödürleýär. Çağırış merkezi. Muratlygadam Mary Telekom vilayet aragatnaş kärhanasy bilen hyzmatdaşlykda Türkmenistanyň dermanhanalarynyň arasynda ilkinjilen hataryny ýörüýti çağırış merkezini, ýagny call centerni döretdi. Dermanhanamyzyň çağırış merkezine jaň edip, dermanlar bilen bagly ýüze çykýan sowallaryňyza jogap alyp bilersiňiz. Çağırış merkezi sargytlaryňyzy awtomatik usulla define kabul eder hemde olary define taýýar eder. Netijede siz define wagt ýitirmezden, hiç ýeri nobaty durmazdan öz dermanlaryňyzy alyp gidip bilersiňiz. Muratlygadam dermanhanasy kepden ähli günlerini, geje günlüğüň dowamyna müşterileri hyzmat edýär. Günüň islenlik wagtyna özüňize gerek dermanlaryňyzy bizden satyn alyp bilersiňiz. Muratlygadam dermanhanasy müşterileriniň gymmatly wagtyny taşyýtlamak üçin öňünden taýýarlamak hyzmatyny hödürleýär. Bu hyzmatyň üstü bilen müşteriler öňünden jaň edip özlerine gerek dermanlaryny taýýarladyp goýdurup bilerler hemde dermanhanada hiç ýeri nobaty durmazdan öz dermanlaryny alyp gitmäge mümkinçilik alarlar. Mundan başga-da dermanhanamyz gelen müşterileň ulag bolmadyk halatyna derman satyn alan ýerleşlemedi öýlerini çenli eltmek hyzmatynam amal aşyrýar. Muratlygadamdan 8 522 3 83 telefon belgisine jaň edip dermanlary öňünden taýýarladyp bilersiňiz. Biziň dermanhanamyz Mar şäherine Murgap ýolunyň ugrundaky Galkynç bazaryna yerleşýär. Muratlygadam dermanhanasy size saglyk dileýär.